Nurberdi Han. Nurberdi Han 1820-nji ýylda Göktepe'de döwülýär. 1880-nji ýylyň ortalaryna hem şo ýerde aradan çykýar. Nurberdi Han 1850-nji ýyllaryň aýagyndan 1880-nji ýyla çenli ahalyň hany bolupdyr we ömrüniň ahyryna ahalyň Ömeriniň hany bolupdyr. 1850-nji ýylyň ahyryna ahalyň merkezi şäher bolan Göktepe'de ulmaslak bolýar. Oňa türkmen topragynyň dürli künjeginden hanlar, serdarlar, ýaşullar, ak sakkallar we beýleki parasatly wekiller sagyrdylar. Maslahata baryp Göýrogly begden sultanynyň 8-nji 9-njy asyrdan tä Şirgaly han zamanyna çenli teke türkmenleriň 18 sany baş hanlygynyň bolanlygy bardy söhbet açylýar. Şirgaly han zamanyna tekeleriň baş ýaşuly Ural Mehmet ogly Döwlet Mehmet düýügi agadan baş hanlygyň kemirköri, onuň anyhyt wekili, onuň miras serdary geçişi 1819-njy ýylda miras serdar ölünden soňraky 30 ýyllykda bolsa, tekelerde bir näse gala hanlary bolup baş hanlygyň bolmanlygy hakda gurrun edilýär. Ulus göçlerde baş han ornuny orta çykardan gala hanlarynyň iň ýekabry Garoglun hanyň Nurberdiýanyň babadyşy Baba Onmeginiň ogly 1819-njy 20-nji ýyllarda diýen wagt eken. Emma baş han bolmak üçin 7 şertiň zerur bolanlygy sebäpli ol baş hanlygy göterilmeýär. Umman şu meclisde Mangol taransları we beýleki gaýry ýatlar tarapyndan uluzar barra urulup bir-birine şertleştirilen türkmen taýpalarynyň ýagdaýlary barada pikirler ortatylýar. Ýetasanam Eýranyny orsiýetli we beýleki gelmişekleriň zansyzlarynyň taranslarının derdinden sarwylary we beýleki adamlar rahatlygyň ýokdugy. Hemme tarapdan halka ýarazak ortak ekabr ýolbaşçynyň örendir urdugy ýaly eni söýmekler diýer. Şonda şeýre ýolbaşçylygy iki adam Nurberdi Döwlet Ýarbaý ogly ak wekiller hemde Haz Gurbanyň ogly Mehmet Gül Kadynyň agty ak Kadynyň şoglugy Ural Mehmet Han Garagoňurdan öýdüler. Olaryň ikisi de tire urularynyň